Watandaşlar! Azatsyz, erkinliksiz we hukuksyz geljek ýok. Adalatsyz döwlet ýok. Ýurtda halka hormat goýulmasa, onda döwlediň hökümetäm ýok boldugy bolýar. Hiç bir millet horlanyp ýaşamak üçin döremedi. Hiç bir adam haksyz bolmaly däl. Bolmasa onuň geljegi ýok. Halkymyz azatlyk gazanmaly. Onuň wagty geldi. Biz halkyň adyndan Türkmenistanyň prezidentine köp soraglar berdik. Ýöne, gynansak-da, jogap alyp bilmedik. Ýurtda bolýan bidüzgünçikler we parahorluklar halky agyr ýagdaýa saldy. Ýyllar boýy kösenip indi biz prezidente soraglarymyza jogaplar almaly. Ine şonuň üçin DWT Halk Hereketi Talybyň çagyryşyna goşulyp siziň hemmäňizi on altynjy ýanwarda juma namazy üçin metjide gelip, şol ýerde ýygnanyp, birleşip Prezident köşgüne tarap ýörişe çagyrýar. Aşgabatda we Ahal welaýatynda ýaşaýan adamlar Prezident köşgüne barmaly. Welaýatda ýaşaýan adamlar bolsa welaýat häkiminiň öňüne barmaly. Hormatly ildeşler! Azatlyk bu sowgat däl. Azatlygy gazanmak gerek. Eger-de azatlygymyzy gazanyp bilsek, onda geljegimizem gazanarys. Ýaşasyn azat türkmen halky, ýaşasyn azat Türkmenistan!